Şu wiýany men aslında düýnü sürjekdim, ýöne azajyk ýaramadım, şoň üçin şuny sürmäne karar berdim. Bu wideoda ýene-de jetur bardygydyr. Düýnküni goýamdan soň agalar meňle habarlaşdy, ýaz geldi, maslahat ba görşäýli. Menem hiç ýyl ýagdaýda garşyda bolýa görşelidim. Sag bolsunlar, öýme gelip alyp gitdiler, maşyny gördüm, mor diýip jeturda gelipdirler. Gördüm, hakykatdanam aýdymda aýdylşýary, bagażyna çenli giň eken maşyna. Ondan görüşdük, gürleşdik. Pikir alışdyk. Maňa maslahat berdiler. Men olara bir kandidat maslahat berdim. Olar ýöne biraz köprek maslahat berdi. Umuman görüşmeýän esas sebäbi näme eken? Olar maňa düşündirdiler. Biz seni gowwarýadyk diýdi. Şu adam gowwarýas ýöne dünkü wideoňa bir hili gödöwrak gördüm diýdi. Menem nämesi gödöwragam? Öz pikirimi aýtýan diýdim. Sen maşyny sürdük gördüňmi diýdi. Menem ýok diýdim. Onu sen bilmeýän zadyň bardy. Näme üçin bir öz pikirini aýtýan zat diýdi. Eşo taýda biraz seni meni boldy, umuman ýöne ütgeşik zat urusda uş ýok, Hudaýa şükür. Onuň öýe gelip pikirlendim, dogrudanam. Bilmeýän zadym bardy, näme üçin öz pikirimi aýtýan ol. Şo tarabym men biraz tersirek, şoň üçin agalar gaty görem bolmagy mümkin. Kimin göwnüne degen bartam şu taýda bagyşla diýeýin. Ýöne umuman soň beýleki maşynlaram görkezdiler. Tanam hemme bir soňky maşynlarda gelýän zatlaryň ählisi bar eken. Indi maşyny gowurdym, nesip bolsa agalarla gürleşip görür. Belki näme işleşmegimiz mümkin.